Hormatly prezidentimizin Zekiýinden dören täze kitabyny tanışdyryş dabarasynda çykyş edenler bu eseriň milli ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlaryny, şol sany neft-gaz toplamyna zähmet çekýänler. Ýurdumyzyň bu ulgamynyň işgärler üçin ähmiýetli gollanma öwürlendigini aýratyn bellediler. Hormatly prezidentimizin Ýaşlar watanyň dayanjatly kitabynyň tanışdyryş dabarasynda edilen çykyşlarda täze kitabyň terbiýeçilik ähmiýetine möhüm ünsürli. Bellenşi ýaly häzirki döwürde ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesilleri watan söýjülik we zähmetsizlik ruhuny terbiýelemek, ýaşlaryň okyp başarnyklaryny açyp görkezmekleri ugruna döwlet derejesinde dördülýän mümkinçilikler täze kitapda öz beýany tapýar. Täze kitabyň tanışdyryş dabarasynda ýurdumyzyň ýaşlarynyň halk hojalygynyň ähli pudoklaryny ihlasy zähmet çekip, awra iýesi bolýanyklary, aýratynam olaryň neft-gaz toplamyny iýişiňlik görkezýänlikleri barda bellenli. Munyň özi ýurdumyzyň ýaşlarynyň durly uglar boýunça netijeli işlemekleri we uly üstünlikler gazanmaklary ugruna döwlet derejesinde alada edilýändiginiň aýdyn beýanlary. Aýratynam ýurdumyzyň ýaşlarynyň durnukla düşüp için etmekde we ýurdumyzda ýaglandyrylan giň möçbeli özgörtmeleriň amala aşyrmagyna gatnaşmakda möhüm orny eýelýändigini ýaly. Çykyş edenler hormatly prezidentimiziň täze kitabyny öňe sürýän başlangyçlarynyň jemgyýetiň sağlaşykly ötüşiniň esasy şerti hökmüne kabul edilýändigi barada aýtdylar. Şeýlede çykyşlarda bellenşi ýaly täze kitapda getirilýän maglumatlar, beýan edilýän pikirler her bir insanyň aýratynam ýaşlaryň zähmet üstünliklerini ruhlandyrýandygyny bellemek ýakymly. Türkmen halkynyň akyllar şahyry Magtymul Pragynyň 300 ýyllyk bayramy bilen dawarlandyryljak Pähim Paýhas ummany Magtymul Pragy ýylyna amal boljak beýik işlere badylyk hökmüne kabul edilen täze kitabyň halkymyz üçin öz bolşly sowgada öwürlendigini bellemek gerek. Dawaranyň dowamyny täze kitapda beýan edilýän maglumatlaryň türkmen ýaşlarynyň işiniň ilerlemegine kuwwatly iter berjektigi barda aýdyldy. Arkadagy Serdar Bagtyar ýaşlar ýylynyň soňky günlerini hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman Serdarymyz türkmen halkyna we dünýä jemgyýetçiligine öz ajaýyp eserini ýaşlar watanyň dayanjatly kitabyny sowgat etdi. Bu eserde ýaş nesliniň wekilleriniň durmuşymyzda we jemgyýetimizde tutýan ornuna münasip baha berilýär. Bagtyar halkymyzyň ýan kitabyny öwüljek ýaşlar watanyň dayanjatly eserini ýurdumyzyň ýaşlarynyň häzirki döwürde ýeten sepkitleri, gazanan üstünlikleri beýan edilýär. Ýaşlar biziň aýdyň geljegimizdir. Ötüşlerimiziň batly gadamlarydyr. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe garaşsyz ýurdumyzda ýaşlara uly önam bildirilýär. Baý many mazmunly bu kitabyň geljekde diňe bir ýaşlarymyz üçin ýol ýölerge bolman eýsem ähli ýaşdaky watandaşlarymyzda da uly gyzyklanma döredip kitapdaky görkezlen uğurlaryň usuliýet hökmüne biziň her birimiziň işimizde gymmatly gollanma bolar. İl ýurduny belentliklerden belentliklere alyp barýan insanperwer işleri bilen hemmeleriň kalbyna ruhlenlik duýusyny joşdurýan gahrman arkadamyzyň watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen arkadagly gahrman Serdarymyzyň tutumlary mundan beýlekim hasda rowaşlyklary weslensin, janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Arkadagly gahrman Serdarymyzy ýaşlar watanyň dayanjy atly ilkinji neşriniň çap edilmegi bilen neft-gaz toplamynyň ähli ýaşlarynyň adyndan tüýsürekden gutlaýaryn. Arkadagy gahrman Serdarymyzyň ýaşlaryň watanyň dayanjy atly kitabynyň ýaşlaryň ýan kitabyna öwrüljekdigine berkinanýaryn. Hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman Serdarymyzyň ýaşlar watanyň dayanjy atly ilkinji kitabyny bütün halkymyza sowgat etmegi ýakymly ýatdan çykmajak wakalaryň biri boldy. Bu ajaýyp kitap hormatly prezidentimiziň biz ýaşlara ediz watanymyzyň geljegini gurujylar hökmüne garaýar, belent maksatlara ýetmekde ýurdumyzyň ýaş nesillerine aýratyn bil baglaýas diýen ganatly sözler bilen başlanýar. Hormatly prezidentimiziň türkmen ýaşlarynyň ýaşaýyş durmuşyny ähli ugurlarda gazanan üstünliklerini bagyşlap ýazan bu eseri çuňur many mazmuny eýe. Bu ajaýyp eseriň özümüziň, halkymyzyň, döwletimiziň bagtyar geljegine bolan beýik ynamy hasam berkidýär. Arkadagy gahrman Serdarymyzyň ýaşlar watanyň dayanjy atly ilkinji kitabynyň beýik işlere çakylyk nurana geljegiň aladasyna ýaşlar barada döwlet siýasatymyzyň esaslary, ýaşlygyň we ýeňişleriň ýoly ýaly bölümlerine watany söýmekligiň beýiktigi, mukaddesligi barada
watana söýgi, halka söýgi barada şeýle hem ýaşlar üçin ruhy hereketlendiriji güýç hökmüne maksat goýmak we oňa yetmek, anam we üstünlüge yetmek üçin ananmak ýaly ruhy ýörelgeler beýan edilýär. Hormatly prezidentimiz, anansaňyz hökman üstün bolarsyňyz, anansaňyz üstünlük gazanarsyňyz diýen üstünlüge we maksada okunlylyga çağırış hökmündäki ganatly sözleri her bir işde, ähli ýagdaýda hem anamyň ne derejede ähmiýetlidigini açyp görkezýär. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz ýurdumyzyň taryhy ýaş nesliniň borçlary barada Arkadag şäheriniň ruhyýet köşküne geçiren umumy sapagyna, ýaşlary watançylyk ruhyna terbiýelemekdäki taryhy çykyşyna men watanmyzyň güýç kuwaty, abraýy, mertebeti hemem beýik geljegi bolan ýaşlarymyzyň alyp barýan işlerine ýokary baha berýän sebäbi ýaşlar halkymyzyň dayanjydyr diýip buýsanç we ynam bilen belledi. Watanmyzyň mukaddesligi, watanyň gymmatlygy, watanyň ýeketäkligi hakynda taglimatlar, adalatlylyk, ynsanperwerlik, dostluk, dogonluk, haýyr, sahabatlylyk ýaly ýörelgeleri kalbyňyzda müdüýmelik orun alsyn diýen gahrman arkadagymyz bugun günü ähli ýaşlar üçin görelemekdedir. Watan, döwlet, adam hakyndaky beýik taglimatlary, ynsanperwerlik, hoşniýetlilik we dostluk ýörelgeleri, pek ahlaklylyk, halallyk, zähmetseýärlik barada öwt nesihatlary ýaşlarymyz üçin nusgalyk mektebidir. Ýurdumyzda ýaşlar barada beýmeçber alada diýen ýaş nesilleriň watançylyk, zähmetseýärlik ruhyna terbiýelenmek üçin ähli şertleri we mümkinçilikler döredýän gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, başlary dik bolsun. Ýurdumyzyň geljegi il-ýurt bähfitli işler üçin ähli üstünlikleri arzu edýärin. Aydym sazlı çykyşlaryny goşukly dowam eden dawarada häzirki döwürde ýaşlaryň ýurdumyzyň ähli ugullarda gazanýan ösüşlerine munasip goşunt goşýanyklary bardaýdyly. Dawranyň dowamyny çykşadanlar täze kitabyň ýaşlary halkymyzyň döredin milli ýölgüler ruhyny terbiýelemekde gymmatly gollanma bolup durýanlygy bellenli. Munyň özi ähli döwürleri we nesiller baglanşdyrýan dünýä nusgalyk ýölgüleriň häzirki döwürüň ruhyna kwap derejede ýüze çykmasdyr. Şeýlede täze kitapda arkadagy gahrman ferdarmy nesilleriň sagdyny we sazlaşyk ötüşine möhüm üns berýär. Bu bolsa sagdyn durmuş ýölgüleriniň berkidilmegini esasy ura dinýän döwlet siýasatymyzyň halkymyzyň bagtyýar durmuşynyň aýratynam ýaşlaryň sagdyrlygynyň öpüşine edilmegini gönükdirlendiginiň nowatdaky beýanlary. Sagdyn jemgyýet döredýän sagdyn nesiller döwlet ötüşiniň baş şertini emele getirýär. Şeýlede arkadagy gahrman ferdarymyzyň ýaşlar watanyň dayanjatly kitabyna ýurdumyzyň döwlet we jemgyýetçilik ötüşini, ykdysadymyzyň ähli ugurlaryny, ýaşlaryň iýeleýän ornuny zerur üns berilýär. Täze kitapda beýan edilýän anyk we ähmiýetli maglumatlar ykdysadymyzyň ähli ugurlaryny işleýän hünärmenler, mektep okuwçylary we talip ýaşlar üçin ýol görkezji gollanma hökmüni kabul edildi. Täze kitabyň tanışdyryş dawrasynyň ahyryny oňa gatnaşyjylar hormatly prezident bilen ýüzlenme kabul etdiler.